Gepleyer Azatlyk Radiosu. Keptäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistan dünýäde iň kän tutsagly ikinji ýurt boldy diýen atlan çap edilen habar çekýär. Şeýle-de bu hepde Türkmenistan pul geçirmeleriň gümürtüklüginden näme gazanýar we näme ýitirýär. Covid-19 Türkiýede galan türkmenler üçin iki charter uçurynyň gurulmagyna garaşylýar. Lukmanlar aladalanýar. Türkiýede saklanan türkmen aktivisti aşlyk oglan etdi diýen atlan çap edilen habarlarymyz köp okulypdyr. Bu hepde gulpasyň naky durmuş, ilat toýy, sewdany we awtolog bejermek işlerini girliňlikde diýär diýen atlan çap edilen habarymyz we gepleşigimiz hem köp okulanlaryň hem köp dinlenenleriň arasynda beýaşlyga girýär. Bayramally 100den gowrak sewdagär häkimligiň öňünde üýüşip merkezi bazaryň açylmagyny talap etdi. Habarçy, döwlet dukanyna gutaran çörekler aşakdan haltalap satylýar. Özbegistanyň Mirziýowyň oppozisiýa kandidatlary bolmadyk prezidentlik saýlawlaryna aňsat ýeňmegine garaşylýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz bu hepde iň köp dinlenenleriň beýaşligine girdi. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna girenler türkmen görnüşleri 44-nji hepde atly foto sergimede türkmen protestleriniň ýyl ýazgasy atlan çap edilen videomyzy köp tomaşa edipdirler. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Heptäniň jeminiň leýartyny. Geçen hepde Sewitiň iň köp ýylatly ýurduny Özbegistanyna geçirilen prezident saýlawlary bilen taryha girdi we Türkmenistanyň oturan ýerlerinden Özbegistanyna başlanan reformalara umytly garan adamlaryň bir topary Azatlygyň habarçysyna özleriniň ýene bir gedek lapket bolanlyklaryny görüň berdiler. Eýhem türkmen raýatlary Özbegistanyňky prezident saýlawlaryndan näme üçin lapket bolurlar? Bu arada kärdeşim göderiň berjek maglumatyny bilelikde dinläli. Goňşy ýurt bilen serhetleşýän Libap vilayatyndäki habarçylarymyz ýerli ilatyň özbek saýlawlaryna garaýşlary barada habar berýär. Türkmenistanyň ýaşaýjylary Özbekistandaky saýlawlarda häzirki prezident 80%-den gowrak ses alyp ýeňiji yglan edilen soň Özbekistanyň syýasy özgörüşine bildiren umytlaryny elden berip keç boldular diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä ýerli ilat Özbekistandaky syýasy dolandyrşyň Türkmenistanyň uly bir tapawutlanmaýandygyny bilseler-de goňşy ýurtdaky prosesler umyt bilen garapdyr. Şavkat Mirziýowyň hem Berdimuhammedow, Rahmon we Lukashenko ýaly awtoritar gyda prezidentleriniň ýoluny taýlandygyny bilýäris. Emma ol hiç bolmanda 60% ses toplady diýilip, demokratik pozisiýasyny dünýä görkezer diýip umyt edilipdi. Diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berýär. Türkmenabadyň we Farap etrawynyň ýaşaýjylary bilen söhbetdeş bolan habarçymyz ýetatan milleti özbek ýerli raýatlaryň Özbekistandaky ýagdaýlara üns bilen syn edýänligini gurrun berýär. Onuň sözlerine görä Şavkat Mirziýowyň häkimet başyna gelen ilkinji ýyllary bilen deňeşdirilende onuň Libaply özbekleriň arasyndaky meşhurlygy şu gün esli azalypdyr. 2016-njy ýylda Özbekistanda prezidentlik wezipesini eýren Şavkat Mirziýow reformaçy çykyşlary bilen tanaldy. Ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde özbek liderine bolan hormatlarynyň artýanlygyny aýdyp Mirziýowyň bitirýän işleri we öz halkyna berýän wadalary bilen telewizion kanallary arkaly gaýbana tanışýandyklaryny habar berdi. Ýene bir habarçymyzyň bellemegine görä şonda Özbekistanda Mirziýowyň häkimet başyna gelmeginden soň ykdysadyýetiň janlanmagy, hususy telekeçiligiň we guruluşynyň artmagy, kiçik hem orta biznesin hereketlenmegi goňşy Türkmenistanyň serhet ýaka ilatyna hem öz täsirini ýetiripdir we gazanç mümkinçiliklerini döredipdir. Habarçymyz koronavirus çäklendirmelerine we serhetleriň ýapylmagyny çenli türkmen raýatlarynyň Özbekistana gidip işlänligini, ol ýerden ýurduna puly berip duranlygyny azyk we beýleki harytlary ýygyderli getirenligini aýdýar. Özbekistandaky ykdysady ösüş Türkmenistana hem şonda täsir ýetirdi diýip habarçymyz belliýär. Libapdaky habarçylarymyzyň 26-njy oktýabrda habar bermegine görä häzirki wagtda ýerli özbekleriň Mirziýowyň goňşy Özbekistany özgürüşe eltmegine umydynyň adalandygyny belliýär.
Onun sözlerine göre Ali Baplılar Özbekistanda internetin petiklenmegi, prezidentin maşgalasynyň korrupsiýa baş goşmagy we baýamagy şeýle hem halkyň durmuş derejesiniň yaramazlaşmagy ýaly problemalary agzap geçipdir. Şol bir wagtda Özbekistan bilen serhetleşýän türkmen welaýatlarynyň ýaşaýjylary goňşy ýurda gazanç üçin gitmek umydyndan doly el çekmeýärler. Köpçülük serhetleriň açylmagyna garaşýar. 24-nji oktýabrda geçirilen prezidentlik saýlawlarynda 64 ýaşly Mirziyoyew köp tanalmaýan bäsdeşlerinden aňsatlyk bilen üstün çykdy. Prezident wezipesine Mirziyoyew Özbekistanyň Liberal Demokratik Partiýasyndan dalaşýar boldy. Ondan başga 5 kandidat gatnaşdy. Hasaba alınmadyk 3 opozisiýa partiýasynyň, ýagny Erk Demokratik Partiýasynyň, Hakykat we Ösüş Partiýasynyň we Halk Bähwidi Partiýasynyň hasaba durmak synançyklary hiç bir netije bermedi we ahirinde resmi basyşlar sebäpli olar saýlawa dalaşýar iýermek tagallalaryny besetmeli boldular. Hepdäniň jemini Türkmenistanyň tutsaglar meselesi barada söhbet bilen dowam etdirýär. Hasanygy bu diňe Türkmenistanyň meselesi hem däl. Adam hukuklaryň goraýjylaryň maglumatlaryna görä, Orsiýetdäki tutsaglaryň adından 420 sansy siýasy tutsag hasaplanýar. 5 ýyl mundan öňki görkezler bilen deňeşdirilenne bir ýurtdaky siýasy tutsaglaryň möçberiniň 5 esse köpelendigini aňladýar. Meduza habar saýty bu netijäni Orsiýetiň Memorial Adam hukuklary merkezine salgylanyp çykarýar. Şol wagtda Orsiýetdäki siýasy tutsaglaryň hakyky sanynyň bir näçesi köp bolmagy hem ähtimal. Ýöne olaryň hemmesi monitoringi, gözegçiligi alınmady diýip Memorialyň siýasy tutsaglary gollap berýän bölüminiň başlygy Sergey Davidis Meduza bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Täze görkezji Orsiýetdäki siýasy tutsaglaryň umumy sanynyň Sowet Soýuzundaky soňky görkezjilere garanyňda has köp bolup biljekdigini aňladýar. Guramanyň maglumatyna görä, SSKP-niň baş sekretary Mikhail Gorbaçowyň tawsiry bilen boşadylýança ýurtdaky siýasy tutsaglaryň sany takminan 700 adam bolupdyr. Mundan başga syp çykan video ýazgylary bilen baglykda Orsiýetiň türmelerindäki gynamalar barada hem köp gurrun edilýär. Emma beýle maglumatlar türkmen türmelerinden syp çykmaýar we daşary ýurt medeniýetini türme şertleri barada interwiu beren türkmenistanlylar Memorialyň Merkadaziýa programmasynyň başlygy Vitaliy Ponomaryowyň maglumatyna görä bir ýydarlanýar we gorkudylýar. Şol wagtda resmi taýdan tasdiklap bolmaýan maglumatlar Türkmenistanyň türmelerindäki tutsaglaryň sanynyň pandemiýa döwründe hem 100 miňlerçe adam zähmet migrasiýasyna gideninden soňam azalmanlygyny işaret edýär. Bu temany kärdeşim Merdan Sariýew dowam etdirýär. Türkmenistan ilatynyň jan başyna iňken tutug düşýän dünýädäki ikinji ýurt diýip World Prison Brief internet nesriniň tanawynda bellenilýär. Tanawda iň köp tutugly ýurtlaryň bäsliginiň başyny Amerika, Türkmenistan, El Salvador, Rwanda we Kuba çekýär. Tutuglaryň sany boýunça Türkmenistanda her 100 000 adama 576 bendi düşýär. Türkmenistan türmelerinde saklanýan bendilleriň sud edilýän we boşadylýan adamlaryň sanyny çap etmeýär. Türkmenistanda tutuklaryň ýitirmedilmegi problemasy hem saklanyp galýar. Şu ýylyň fevralynda Merkezi Aziýa boýunça analitiki merkeziň çeşmesi häzir türkmen türmelerinde 35 000 ýakyn tutugyň saklanylýandygyny, muňa ýurtda bendiler üçin ýetlenen türmeleriň kabul edip biljeginden 3 hisse kändigini aýdypdy. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatyna görä, häzirki wagtda türkmen türmelerinde saklanýanlaryň sany 51 000-den hem geçýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň ilatynyň sany baradaky maglumatlar boýunça hem soraglar saklanyp galýar. Mundan öň azatlygyň çeşmeleri Türkmenistanyň ilatynyň 3 milliondan hem azdygyny aýdypdylar. Egerde çeşmelerimiziň maglumaty hakyky ýagdaýy suratlandyrýan bolsa, onda türkmen türmelerinde ilatyň jan başyna düşýän bendilleriň sany World Prison Brief nesriniň getirýän görkezijilerinden hem ýokary bolup biler. Hukuk guramalarynyň çağırşlaryna garamazdan türkmen türmeleri halkary gözegçileriniň garasy tinçilaryň baryp görüp bilmeýän ýerleri bolmagynda galýar. Halkary hukuk guramalarynyň hasabatlarynda aýdylmagyna görä Türkmenistan ýönkülýän günäni boyun aldyrmak, adamy özüne we başgalary garşy görkezme bermägi mezur etmek üçin ulanylýan ýowuz gynyk basys praktikalarının iň giň ulanylýan ýurtlarynyň biri bolup durýar. Azatlyk radiosu türkmen türmelerinde bendilleriň gynamalary sezewar edilýändigi barada hem maglumatlary beripdi.
adam hukuklary boýunça geçirilýän halkara ýygnaklarda türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň türmelerinde tutuklaryň gynalmaýandygyny, olara wagtly-wagtynda nahar berilip, olaryň saglygyna seredilýändigini öňe sürýärler. Hepdeniň zemini Türkmenistanyň bütün dünýäden ýaşarmak isleýän nowatlary ýurtdaky alyk gyçylyk bardaky söhbet bilen dowam etdirýär. Resmi habarlardan ma'lum bolýaly, Türkmenistan her ýyl buğday planyny dolduranlygyny, ýurtda alyk howpsuzlygyny doly üpçün edenligini habar berýär. Emma şu aralykda Gazak prezidentiniň Aşgabat eden sapary bilen baglykda Türkmenistanyň bu ýurtdan import edýän ununyň we buğdaýynyň möçberiniň köpeldiljektigi habar berildi. Bir resmi Aşgabatyň ýurtda dowam edýän ow hojalyk krizisini we ýeti çörek ýetmezçiligini gytaklaýyn tasdiklamak bolup görünýär. Temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Türkmenistanda dowam edýän ýeti un we çörek gytçylygynyň arasynda Aşgabatyň häkimetleri adamlaryň uzyn nowatlaryny gizlemek maksady bilen çöregi daňdan garankyda satywa çykarýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 27 oktýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Habarçylarymyzyň iýeren videolarynda paýtagtyň döwlete değişli dukanlarynyň bir näçesiniň öňünde daň seheriniň çigirek howasynda garankyda onlarça adamyň şol sanda ejeleri bilen baran yaş çağalaryň nowata durandygyny görse bolýar. Bazarlarda çöregiň bahasy 10-25 manat aralygynda bahalanýan mahaly 1-2 manatdan çörek satyn almak isleýän bu adamlar dukan açylan desini oňa tarap ylgaýarlar. Videoda adamlaryň bir-biriniň öňürtü çörek satyn almaga çalışýandygyny synlasa bolýar. Şeýle onda nowat ýeten adamlaryň her biriniň plastik haltalarda 3 tane buhanka çöregini alyp gidýän pursadyny görse bolýar. Azatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli redaksiyamda gelip goşan videoları çap etmekden, olaryň haçan we nirede düşürilendigini aýan etmekden saklanýar. Habarçymyzyň sözlerine görä, ýurdun söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligine değişli dukanlara çörek bir gün öňdürli wagtda getirilýär. Emma ol getirilen wagty gyzgyny bilen satylman ertiri ýerden ähli dukanlarda bir wagtda satywa çykarylýar. Adamlar çörek satyn almak umydy bilen daňdan sagat 5-de dukanlaryň öňünde nowata durup başlaýarlar. Her dukanyň öňünde ýüze golay adam nowata durýar. Ýöne çäkli möçberde satywa çykarylýan çörek nowatdaky adamlaryň takminan 60 göterimine ýetýär. Çörek 5:30-da satywa çykarylyp, sagat 6 bolmanka satylyp gutarýar. Her bir adama 3 tane buhanka çöregi 2 manada satylýar. Soňky günlerde çörek ýetmezçiligi nowatda duran adamlaryň arasynda uruş dawalaryň döremegine hem sebäp bolýar. Köp wagt bäri dukanlary un paýoklary hem gelmeýär diýip çörek satyn almaga baran Aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolýan ýagdaýlaryny anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýurdun ähli künjegindäki döwlet dukanlarynda adyk şol sanda çörek we un gytçylygy emele geldi. Bu gytçylyk soňky 2 ýylyň dowamynda hasta ýitileşdi. Soňky aýlarda häkimetler döwlete değişli çörek dukanlaryna we tamdyrçylara gödöwçüligi artdyrmak arkaly bu gytçylygyň öňüne almaga synynşýar. Şu ýylyň sentýabrynda Türkmen häkimetleri subsidiýalenen unyň bir kanun satylmagyna garşy göreşmek çäreleriniň çäginde öz hususy hojalyklarynaky tamdyrda çörek bişirip satýan aýallara garşy reýtleri geçirdi. Munyň ýyzy süre kanun goraýjylar çörek dukanlarynda paýok unlarynyň ogurlanmagy bilen bagly derňew işlerini geçirip döwlet dukanlarynyň ençemi işgärine garşy jenaýat işini gowdadylar. 18 oktýabrda bolsa Aşgabatda çörek we çörek önümlerini bişirýän hususy eýçilikdäki kärhanalaryň 30-dan gowragynyň öz işini besedendigi ma'lum boldy. Habarçylarymyz muňa döwlet dukanlarynda unyň ýoklugynyň sebäp bolandygyny aýtdy. Häkimetleriň bu çärelerine garamazdan habarçylarymyz döwlet dukanlarynda un we çörek üpçünçiliginiň kadaly ýoly goýulmaýandygyny habar berýärler. 24 oktýabrda Mardak habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly ýaşaýjylaryň ençemesi döwlet
döwlet dukanlarynda tapdyrmayan çöregiň aşakdan haltalap satylýandygy, dukan satyjylary bilen polisiýa işgärleriniň arasynda ýola goýulan özara peýdaly hyzmatdaşlyk barada gurrun berdiler. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz subsidiýelenen azyk önümleriniň hatarynda towuk ýumurtgasynyň tas ýarym ýyldan soňra ilkinji sapar ilata satylandygyny, ýöne onuň hiliniň pesdigini habar berdi. 1 kilogram şekeriň, 1 sany ösümlik ýağynyň, 2 sany towuk budunyň ýany bilen her hojalyga 10 sany ýumurtany 10 manada satdylar. Ýöne bu ýumurtgalaryň köpüsi döwük we hili pes diýip efirde atlandyrylmaslygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 27 oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň köni, hakyky garaşsyzlyk güni baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanlylar şu hepde köni ýa-da hakyky garaşsyzlyk gününi bellediler. Käbirler bolsa 27 oktýabry goşa bayram. Türkmen döwletiniň döredilen güni we Türkmen döwletiniň ilkinji gedek garaşsyz bolan günü hökmüne belledi. Bu tarih sene 26 ýyl soň öň hiç kimiň ýadyna düşmejek bir güni 27 sentýabra geçirilip 2018 ýyldan bäri bir ay öňünden bellenýär we 27 oktýabr güni bilen bagly möhüm tarihi wakalar metduatda asla ýatlanylmaýar. Azatlygyň habarçylarynyň garaşsyzlygyň 26 ýyllygynyň bellenýän wagtyna beren maglumatlaryna görä 2017-nji ýylyň 9-10 oktýabryna geçirilen ýaşullar maslahatyna bu tarih senäni üýtgetmek, ýagny sport çäresiniň ýapylan gününe geçirmek kararyna gelindi. Hökümet tanqyçylarynyň pikirçe 2017-nji ýyldaky sport çäreleri bilen bagly uly guruluşyklar Türkmenistanda dowam edýän häzirki ykdysady kynçylyklaryň sebäbi boldy. Azatlyk radiosi 27 oktýabr köni ýa-da hakyky garaşsyzlyk güni bilen bagly iki Türkmenistanly bilen söhbetdaş boldy. 1991-nji ýylda Türkmenistan aksioner täzirçilik bankynyň başlygy bolan Hudaýberdi Oradow 30 ýylyň wakalary ýatlap Moskwa bilen aýrylyşylan döwürde Türkmenistanyň ykdysady mümkinçilikleriniň tas hemmeleri ma'lum bolanyny ýatlap şeýle gurrun berdi. Olur çırşılma doğru oldu da ol. Bir taraftan adamlar gaýgy etdi. Misal üçin telewizor açsaň her gün bir zat çykyp durdy da Moskwadan. Köp adam şonda gaýgy edýärdi da ol. Näme bolar, näme bilen oturur. Ol bir taraftan, ikinji taraftan o 91-nji ýyly ýakyn respublikalaryň arasynda Moskwa bilen köp ýanky meseleler çöz başladylar. Şu aýrylışma barada da. Iqtisat hökümde aýtsam da şu bizde şu dowram bir gaýgy eger Soýuzda alsam ya da Soýuzda agasa da esasy talapymyz şu dowry ýankytda. Şu denlik bolsun, hakykat bolsun diýip. Bir misal getirelde, Türkmenistan Soýuzy aýdaly öz öndürýänini bir Soýuzdan alýanyň gaty köp berýärdi da. Yönü. Türkmenistan'ın büdjeti, dotasyada oturan büdjet tipi aýdylýar şu dowry. Bu şoňa tüýünden garşydyk. Dowry hasaplanmaly. Eger de şu haýsyda bir respublikada näçe alynsyn, 90% öndürýän alsalar yönü. Şu hakykatda aýdylmaly. Şu Türkmenistan'ın bolsun ya belki respublikasynyň bolsun 90% öndürýän önüm alındy, 10% özlerine galdyryndy diýip. Şu bu bolmamy sebäpli. Şoňa ya da bolmaz. Köp respublikalarda özüne urmayanlar, ýöne Moskwa bilen düşünýänler şu agzyny dolduryp aýjaklar da bu soýanky Soýuz ekleýänler hemme respublikalara saklaýanlar. Şoňa 90-njy ýyllarda ýanky özüni ekleýänler oturdular da. Ana şoňa ýerde boldy. Türkmenistanyň ýerde. Şu dowrda hakykatyn bilinip başlady. Ýadyňyzda bolsa. Niýe şu telewizorda agzyny dolduryp aýjaklar. 91-nji ýyl ýadyňyzda bolsa şonda aýna bir salyatda aýlandym. Bütün Türkmenistan bir uly guruluş geldi. Şonda 90-njy ýyllarda dowrudan şu bütün respublika adamlar, karhanalar, kolhoz bir topur guruluş başladı. Bir topur zat satyp alyp başladylar. Şoň bolsa ýadyňyzda bolsa bir topur gomşy respublikalardan şu dowrda iş bolmany soň Türkmenistana gelip işläp başladylar. Şu hakyky Türkmenistanyň mümkinçiligini görkezdi. Türkmenistanyň ykdysadynyň, o Türkmenistan ýurdunyň mümkinçiligini görkezdi. Egerde hakykatdan şu Türkmenistan Soýuzyň içinde bolanda da
Soýuzyň daşynda bolanda da eger de demlik hakikat bolan ýerinde şu Türkmenistanyň şöýde ösürti diýip. O ýöne gynansak da o şu doğru köpü çökmedi. O soňra öz başçılık alındy. Soňra Türkmenistan bir cinayet toparının eline düştü. Soňra hökümet bolmady bir edenetlik boldy. Şöýdüm şunkuna geldik de. Iqtisadçy Oral Huň pikirçe garaşsyzlyk kinetiniň üýtgedilmegi hem ýurtda başlanan hökümet edenetliginiň dogamy bolup, munyň üçin odaly ony üýtgeden adamlar utanmaly. Ýönül häzirki ýolbaşçylaryň bu ýalňyşy ahyryna düşünüp, ony düzeltmek mümkinçiliginiň hem bardygyny aradan aýyrmaýar. Aýtmalysy 27 oktyabr diýilen ýankyda aňyrda üýtgeden boldular da ýöne ol bu gaty masarçylykly özleri üçin de şu üýtgedenler üçin sebebi var. Ol 24-nji ýylda 27 oktyabryda kabul edildi. Onun hiç üýtged bolmaýar, üýtgeden diýsen. Türkmenistan öz täze taryhynda ýurt bolan 27 oktyabr 24-nji ýylda. Ýadymyzda bolsa niýe soňra bir çaýkak gördü meselelerini. Ýöne şonuň düşündi da şonu es bolmaýanlygyny. Ýöne häzirkiler bir şonu düşünüp eger üýtgetseler şu ýeni öňkü ýerine getirseler de özleri üçin gowy bolardy meň pikirimçe. Gepleýär Adatlyk radio hormatly dinleýijiler, hepdäniň jeminiň Türkmenistanyň köne ýa-da hakyky garaşsyzlyk gününe bagyşlanan söhbetdeşligini dinleýärsiňiz. Adatlyň bu mesele boýunça ikinji söhbetdeşi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally hem 27 oktyabr senetiniň üýtgedilmegini nädagir hasaplaýar. Onuň pikirçe bugün türkmen halkynyň bagtynyň çugan güni, ören uly, çuňur manaly gün bolup durýar. 27 oktyabr türkmen halkynyň bagtynyň çugan güni diýip hasap edýän 1924-nji ýylda Türkmenistan Sovet Sosialistik Respublikasyny, ýagny Türkmenistan döwletini döretmeli diýip karar çykdy. Şol kararym türkmen halkynyň maňlaýyndan diredi. Ägirt bir uly waka, ägirt bir uly siýasat çärebi. Sebebi dünýäde türkmen az sanly millet, türkmenden has köp bolan ukyply milletler var. Şolaryň döwleti ýok. Olar gaty gözgüýün ýagdaýda öz döwletini döretmek üçin asyrlap görüş alyp barýarlar. Türkmen halkyna bolsa şu bagty taýýar edip berdiler. Bir ören uly, gaty uly, şuňur manyly gün. Bunu aýratyn bellemek gerek. Onuň gününi, senetini dürli wagtlara geçirip bolar, wagtlaýynça. Ýöne asyl nusgada ol 27 oktyabrda bellenni, taryhda da hut şol gününe galar. Bir elbette ýazy Hudaýberdi Hallynyň pikiri. Adatlyň ýerli habarçysy bugüniň raýatlar arasynda aýratyn manysynyň bardygyny, lewapurlaryň 1924-nji ýylyň 27 oktýabryny türkmen serhetleriniň bellenip Türkmenistanyň döredilen hökmüne ýatlaýanlyklaryny habar berdi. Şeýle de Türkmen awatda habarçymyň ýazmagyna görä 27 oktyabr adamlaryň aňyna we ýüregine garaşsyzlyk güni hökmüne ornarly. Berdimuhammedowyň şahsy başlanýyşlary bilen baglykda 27 oktýabrda bellenen taryhy garaşsyzlyk gününiň 5 günlük ady oýunlar sebäpli 27 sentýabra geçirilmegi adamlarda içki gahar, nägilelik döretdi. 27 oktyabr adamlar häzirem garaşsyzlyk güni hökmüne ikrar edýär. Kağıt ýüzünde garaşsyzlyk güni 27 sentýabrda bolsa da ol adamlaryň ruhyna 27 oktýabrda diýilip müdimi ýazylan ýarlyp habarça aýtdy. 27 sentýabr 2017-nji ýyllaky ady oýunlaryny bolsa köp adam Türkmenistany şuňky ykdysat çökünlüge getiren seni hökmüne ýatlaýar diýip radionyň lewapda habarçysy 27 oktýabrda habar berdi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň sosial mediada bir-birlerini 27 oktýabr garaşsyzlyk güni bilen gutlaýyşlaryndan, sentýabrda bellenen bayramçylygy boykot edişlerinden çen tutulsa, raýatlaryň arasynda bu taryh senäniň üýtgedilmegini oňlamadyklaryň asla az bolmanlygyny aýdyp bolar. Emma türkmen häkimetleri bu hil sosial media maillerine açyk reaksiýa bildirmeýär. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni Aşgabatda 2017-nji ýylyň sentýabryna geçirilen 5-nji ady oýunlaryndan soň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasynda tutuş halky geňeşmeden bir ay öňe süýşürilýär 2018-nji ýyldan bäri sentýabrda bellenýär.
Emma muňa garamazdan Türkmenistanly synçylaryň köpüsi 27 oktýabry goşa bayram hasaplýar. Bu hasaba görä 27 oktýabrda Türkmenistanyň düýbüniň tutulanyna 97, garasy bolanyna 30 ýyl boldy. Adatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Adatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.